Atavay bir yüzü duwak. Bir zat diýje korkmadat dedim, men näme diýdim bu? Türkiýeň diýdi. 5-6 ýylyna diýdi, deprem oldu diýdi. Diýdi, boluşa günüm bir helek meme barıp başlady. Günüňiz aýdyň bolsun. Daň bilen näçede turdyk. Şekilde. Turdyk gaýtsynym bilen aýmyle okuwa düşüp geldim. İşlem etdim, garadım. Enne şu wagt bilen oturdum. Diýdi de kim wagt näme üçin gamyň ýetir ağladım gay. Yok, niye? Aysı videoda? Bir videoda ağlap oturmagyza atyp ýatdyrlar. He, yok. Bu da maztaşın. Köpüşkür. Öňe däkiler da. Yok, köpüşkür. Instagram'da sevşoňa. Yok, aşkımla sevişiyorum. Canım. Sevişme de watsa. Yok, sevişiyorum. Bugün 6 fevral sen yoktuň azy berdi. Kilmin nazar dep ema yer titredi. Haberlerde görensiňdir. Ha. Ben şu 6. fevralda neme bilemem. Şu günni daşa. Yerden turdum. Atavay bir yüzü duwak. Bir zat diýje korkmadat dedim, men näme diýdim bu? Türkiýeň diýdi. 5-6 ýylyna diýdi, deprem oldu diýdi. Diýdi, boluşa günüm bir helek meme barıp başlady. Soň videolar. Garad Allahyjam hiç sen çıkma yaşatmasın gaty. Geçti bolsunna. Şonam garyaya. Şolara garyaýam kadýan. Ondan soň hemme patpişiklama ýardama çağırdyk magazyndan. Men videolarym gördüňmi şo? Olur gördüm. Türkmenler kömek berle hemmesi. Allah'tan aysın da. Türkmenler, Özbekler bar adam bilen anarıp näçe pullar spesial etdik günler men. Spesial adamlar pul uğratdylar sağ bolsunlar. Garab Allahyjam başyna diýse gelmesin ha. Ýöne şataýda ötürkmen dagan çyklamyň agdy berdigini gördük de. Maşin zat uğratdyk. Her kim işini uýdun taşlap kömek geldiler. Türkmenistan'a näçe zat geldiler. Berdiler. Garad gelip edip kömek edenler bilýänler. Şu insan kabeýde var, sana daýdaýyn, whatsapplara daýdaýyn. Karaçuk näçe sana ýük taýarladyk. 4 günläp aýbyr 2 tır ýük taýarlap uğratdyk da. Oğlum, soğuk diýen. Hawada soğuk. Ana men begenjime de biziň aslında şo taýda üşen adamlaryň begenji şonça ýük taýarlarmyza begenlik bilýän ana duýgulanýan adam fakir şo taýda çapakçarlyk. Bize bir erbe saatlar ýazdylar. Hawa biziňkiler ýazdy. Bir erbe sa begenýäňizmi, çapaňyz näme, eýlemi, beýlemi. Şo taýda şo nämäni bilen oklarda, şo atmosferany bilen oklar näçe tany ýük taýarlap şeýdip iýliň siziň getiren zatlaryňyza begenlik biz aslında bolýan. Gente, näme diýär? Bir yerden falym sakys tapma diýen. Falym bilen oturdymy? Gente diňe falym sakys şeýne. Getir içine çykartyp et goýsyna seredäýdi. Falym sakyslamda. Oradadan gafa jöplenen. What's Ýaňam gar bir ýagdy turdy. Orada what's Adam maşidastan gati diýdim ya. Hakykatça. Atawat. Ýa-laýdym.
Biliyorum şolaydım. Kim aydiyan niyadım? Ama maymun ne dedin onu işitmedim ben. Adam aşı daştan gati dileni. Çekmeli de bu dertleri görmeli. Sinap menem çın yürekten söyeni. Bir danada tutuşuplara qalaydım deyip aydım mı sen yani? Hem söylem bilem yok mu? Benim yadımdan çıktı yani. Adam aşıydı aslanatı. Kim biliyor şalaydım kim aydı ya? Bilenler. Ben aydayı nedir? Neme? Bilmeyen son kadar diyen neme? Bana ervetat ya diyen ağdal ya hiç yok yalak birdat bilen. Şükür et de batsın de. Şükür ediyen tebebim. Sonra da ne yapçın ediyen? Buluğa salyan akılım. Bunu ne birce kalıptır. Gönüllük deyip. Benim salyan nedir ne hip varsa. Yine teyze daha devranım. TikTok'ta blog var eken. Hova. Hala mı? Ervedire komentari. Kırıcığından yazıyan görüyorsun. Sıp blog. Teyze daha. İçin Ay bu cevap ver oturamam blog. Hava. Sen kalıpsın adır. Yoğun oyan yandı. Ne? Nehmet yağmacı ait. Geldik doğru bu dolapta koyuyorum onu. Onun gerek vakti. Alyanski. Alyanski faşına Alyanski biliyorum mantı Alyanski. Ay canım. Dine mara din ki eden çırpağın reseptini soraptırlar da. Menem neme diyenler neydi ya? Kokan üstüne yine krem oşaymalıydım. Hangi kremi yetti de oynadı. Şey diyen mi? Malaka etmekle karıştıran krem oli. Ha, malaka. Ha, ne etmeli? Şolak kalam. Slivka. Malaka ulan slivka. Bollu qariyan, bollu krem olur da. Qariyan o çiş, o ataya. Onu? O yıkacı vanilya hoşçakalın üstüne. Aha. Ondan lütfen. Ya onun kokanın suyda batırıp düzüyen kremle koyuyan ve salam iş tamam. Bol. Qollar şıttın vaç. Bugün qol giyinipsin tuğlam. Neşeyle yiyyen de vaç. Köynamam oğudan askırım. Aram bilime de tüy kuruyup gitti. Yanmadım. İşte görüşeyenim. İşe barın yemeyenim. Şeyler vacı. O skitkalarım devam ediyor. Hemen koldatlar geldi. Arkayın alırım bunun. Almeler alasın da hep. Ben bunu işte bulayım dışarıda işlerimi. Siz söyleyin işte karışıyan akılım sağ olun. Düğünem ne açtı saçımı açık yedim. İnşallah bugünün çalacadı baksa açıp öğrenişir. Saçımı açtım aslında erbeden del kovum verişe yönü. Evet açıp bilemem. İhvanlar. Ve şu videomu saklan dedik alın. Repost edip paylaşın. Onun bilen şulay yoğuşma Türkmenistan'a. Bulun şu güneş kremi Mart ayının birinden 200 manat olacaktır. Haberiniz olsun. Seviyorum. Arkayın bolonmarsın geçeğolun diyen olmanız mümkün. Hiç nemesi yok o. Seviyorum bir yıl ver hiç iyilik. Toprağın yağdaylarını biliyorsunuzdur. Ne çekedek zam başımdan etmeydiler. Ben onu da insansı derecem için saklap ahir bolana tabi yüküm baranna şu allınız Mart'ın birinden esitmedikleri esittin like basın komentaryadan 200 manada alyan yöne bir sıkıl bollu şul yüzün hemmece yerine yetiyenler şeydi kızlar şu ikisini alyanlar minimum 6 ayında yetmeliler yine şu 150 manat alın tekrar 64 60, 98, 88. Mart'ın birinden yeni bir de qaytalayan 200 manat bolayanlar güneş kremler. Havarınız bolsun. Boynunuza, yüzünüze çağa ulikçi tapavdu yoktur. Çağa ulikçi, oğlan dayda yaş, qarri tapavdu yok. Hemek şey güneş kremi şulkisini çalsa rezultatını 3-4 ayda bilirsiniz. Maksimum 6 ayında yetecekse şu an takaşın bakası 150 manatqa alırım qarar alın. Prosto iyisine
ayırcılığına. Şunu öňräk ejem diýe. O da diýe şu kuhnada ulan şu trapkalar var. Şonu alyp edip şunu koydum bolyn ýa 10 minut garaşdyrdım bol. Sıppa sprite diýe şonu aýtdy pak pişikleňe diýdi. Ejem ene. Altın gayan hemmede doğuya karış elektriklerine mürküdeyim. Ene bulam sodası görüşünüz yani yönü o da koyulunu mürküdeyim. Seyredin. Katı kovu. Bulam yumuşak iyi Seyredin min mara prosto ayçak olayandadım. Hem amatli hem katı qoğudat menim şeyle öyle de reklam etmeyenim size maslahat bermeyenim. Şoň üçin şu güdünü goýan nomerlama jaňadyň ýa-da silkaba bolsa şoňa goşulun ýokman. %25 skidkamyz aýyň 4-ünden başlanýar bähmäme. Ondan soň indikaýyň martyň 4-üne çenli dowam edýär. Martyň 5-ine gelip çyky diýseňiz tähra gaýrat et. Bir düğün aylagar bilmedim eyle bolly. Hiç ol bahanalaňyzy imer naklym men. Arkaýyn bolan şoň üçin aýyň 4-üne çenli martyň 4-üne çenli bir aýlap hökman aýlyk alaýmar siz. Şoň üçin gaýrat edip gelin ondan soň urştawa bolmasyn ýa-da bilýärmi gence her gerek şeýle bolýar. Skipka gutaryp bara bir jawun süýşürä, iki gün süýşürä gaýrat edip eliňizi Çok süýşürmez. Şu bakımca hareket edin akılım. Şu telefonumdan da kadaliyaz, gelseňiz hem alyp bilýän arkaýyn hemme da garaşyp sezon soňy onuň soň tak ulyň wagtlap skipler. Biri ýazdyr, neme diýip ýazdyr, birawlar. Sauna, gow kırıňyza aýrýar diýdimi? Şu öz kırıňa aýraýsyna bir aýrlikdir. Men şonu arýanna. Seredin mehribanlar şu badana şu taýsylay. Ene. Tebiği gadatdyr şular. Google'a girip barlap alyp bilýäňiz. Ene şeýdip alýaňyz. İçinden öz taýun çykýar. O taýunun tebiği taýun. Seredäýdi aňarsy görmüp durmuny. Görýäň, eýem köpürçükleşin gördüm şu marçyk içinden aýran. Ene. Şeýdip goja öldüýäňiz. Ene. Taýun şaplarla goýaýyn. Ene. El jagalarynda elle geýýäňiz. Ene. Ara kırıňa ýerine taşaýtdyň. Maçalka. Ne bu gatlarna ýuwjak diýsen adam rezine şey diýäňiz. Ne bu gatrak ýeri has ene. Has gataja ýeri. Näil kirlemasan aýrya çağapşy. Arkaýyn alyp gidýän ene. Ene. Ene ýok içine ellerini satjak gelýän şeýle ben ýok diýär. Hemme ýerine tebiği maçarka. Beredin. Innan janaga çalajada sağın negerdim görüşüňiz diýäli. Şunu şey diýip çykana şu taýsyna aý nemesi bar. Şeýip asyp goýaňyzda da bakymja guraýa şunu içine sal goýasyň diýipse sal goýun ýoksa da sağın oýan zadyňyzda goýup bilýäňiz. Mesele kırıma ayırıcı serişte. Sağ olun.